Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap yurdumyzda täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidenti Joseph Biden'y ýurdun Kentucky ştadyna bolup geçen köp sanly şikayet etmelerini we ýetkileri getiren güýçli harasat berarly gynanç hatyny berdi. Döwlet başdanymyz şu agyr pursatda Türkmenistan halkynyň we hökümetiniň adynan şeýle-de hut öz adynan Gurban molalaryň maşgalalaryna, dogan garynşlaryna hemde ýakynlaryna çuňur gynançyny we medet berje sözlerini beýan etdi. Ejer çekenler bolsa tiz wagtda sagalmaklary bardaky arzuwlaryny aýtdy. Watan habarlar gepleşimiz dowam edýär. Şuň ýurdumyzda neft-gaz senaty we geologiýa işgärleriniň güni bellenip geçildi. Şunun atibetli paytahtymyzda neft-gaz toplumynyň merkezi binasyny Türkmenistan parahatçylygyny ýygnanşmaň watan ýylyna neft-gaz senaty we geologiýa pudoklaryny ýetilen belen sepkitler atly bayramçylyk maksady geçirildi. Bayramçylyk matlagyna hormatlar qadağımyzyň garaşdy Baqy tarap Türkmenistanyň neft-gaz senaty we geologiýa pudoklarynyň işgärlerini ýiberen gutlagy golly. Gutlogda Türkmen neftçilerinin, gasylarynyň we geologlarynyň tutanýarly dähme çekip, garaşdylygymyzyň şanly 30 ýyllygyny, hemiselik bitarapligymyzyň 26 ýyllygyny uly dähmet üstünlükleri bilen garşylanyklary bellenli. Döwlet başdanymyz milli iqtisadiýetimiziň esasy pudagy bolan neft-gaz senatyna öňde goýulan wezipelen geljekde durmuşa geçirilmeli tatlamadan köpdigini nagtap, pudagyň işgärleriniň Türkmenistanyň neft-gaz senatyny ösdürmäň 2030-njy ýyla çenli döwürçin maksatnamasyna bellenen ähli wezipeleri awray bilen hötte geljekdiklerine berk ynam bildirdi. Soňra neft-gaz senaty we geologiýa pudoklaryna ýetilen tepkitlere bagyşlanan çykyşlara orun berdi. Çykyş edenleň belleýişleri ýaly neft-gaz senaty milli iqtisadiýetimiziň büniýatlyk pudagydyr. Ýurdumyzyň mineral çygmal serişdeler büniýady. Kuwatly ýalňyç energetika senaty we energiýa ulug üçinçilik ulgamlary Türkmenistanyň kuwatly döwleti görýär. Şoňa görä bu pudak ýurdumyzy iqtisady aýdan ösdürmäň ileri tutulýan möhüm ugry bolmagyny galýar. Türkmenistanyň neft-gaz senatyny ösdürmäň 2030-njy ýyla çenli döwürçin maksatnamasyna ýalňyç energetika toplumynyň önümçilik kuwatyny mundan meýlekde artdyrmagy gönükdirilen iri tatlamalyň netijeli işleň amala aşyrylmagy gözegine tutulýar. Bu toplumy diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek, täze, häzirki zaman önümçiliklerini döretmen hasabyna oň üçinçilik ulgamlaryny giňeltmek maksat edilýär. Häzirki wagtda pudakda täze önümçilikleri döretmek, hereket edýän dehgalary toplumlaryň döwrwaplaşdyrmak hemde kämil tehnologiýalary we ýokary netijeli enzamlary ornaşdyrmak işleri giňerimde alınıp barlýar. Amala aşyrylýan bu işler, hususan gaz geçirjileriniň gurulşy sebitde parahatçylygy berkitmäge, ykdysady hyzmatdaşlygy giňeltmäge, müňlerce täze iş orunlaryny döretmäge, ýurdumyzda hemde goňşy döwletlerde häzirki zaman senat ulgamlaryny emele getirmäge şert döretýär. Bu gorda täze tatlamalar durmuşa geçirmek döwlet siýasatymyzyň esasy wezipeleriniň biri bolup durýar. Matlagatda neft-gaz senaty we geologiýa işgärleriniň güni münasibetli aýratyn tapawutlanyp dähme çekýän işgärlere sowgatlar goşurly. Neft-gaz senaty we geologiýa işgärleriniň hünär bayramy münasibetli dawaral matlagynyň dowamy ýene-de bir ajaýyp pursatlar bilen utgaşdy. Bu ýerde Türkmenistanyň neft-gaz toplumynyň kärdeşler arkalaşygynyň giňeşi hemde neft-gaz gazet tarapyndan ýurdumyzyň neft-gaz pudagynyň edara kärhanalaryna dähme çekýän işgärliň aratyna yglan edilen. Neft-gaz baýlygym hazine genjim waspyň etsen diller saňa buýtanjym. Hemem Türkmenistan parahat ötüşleriň mekany, dünýä dogrudan ananşmaklyk mukamatly iň gowy ýazylan makalalaryň, goşgulardyr hekaýalaryň bäýatleşiginiň jemlenni. Silahları münasip bolanlar himmeleri neft-gaz senaty we geologiýa işgärleriniň hünär bayramy bilen gutlap, ýurdumyzda döredilen şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin milli liderimize tüý türekden hoşallyk bildirdiler we alkyş sözlerini aýtdylar. Dawaral matlagynyň ahyryna neft-gaz senaty we geologiýa işgärleri hormatly prezidentimize ýüllenme kabul etdiler. Şeýle-de Türkmenga döwlet kanseriniň medeni işgürlük merkezine neft-gaz senaty we geologiýa işgärleriniň güni münasibetli bayramçylyk konserdi geçirildi. Konserdiň dowamyna ýurdumyzyň meşhur aýdymçylarynyň tant dörejilik toparlarynyň ýerine ýetirmeginde berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, ýurdumyzda arkadaky prezidentimiziň ýollaşylygyny amala aşyrylýan beýik işler wasp etýän joşgunly çykyşlary giň orun berli. Aýdym taýlan wady hünär bayramy münasibetli guralan dawaralary utgaşyp, oňa bayramçylyk öwüşgünni saýdy.
Joşgunly çykyşlarda garaşsyz watanmyzy hemde berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ägert uly özgörtmeleriniň başyny başlan Mehriban arkadagymyzyň beýgi işleri, Mehriban topragymyzyň gözelligi, müdümi adamdat gymmatlyklary wasp edildi. Şunu diýipkini ötüşi we urwaşlyk ýoly bilen anamly barýan Türkmenistanyň taryhy sağlaşyklyk goşdy. Şeýlelikde Newtka Senaty we geologiya işgärleriniň hünär bayramy münasibetli guralan dawralar, döwlet başlanymyzyň ýolaşçylygyna pudan galkynçlyk adamlary bilen barha öňe gidip, milli iqtisadiyetimiziň durnukly ötüşiniň saklanmagyna ulgamyň işgärleriniň münasip paýynyň bardygyny äşkär etdi. Şuun paýtatymyzdaky jemgyçilik guramalarynyň merkezine arkadaň bir taraplyk taglymaty milli ýol ýolgularyň, dostlugyň, parakatçylygyň, ynanşmagyň nusgat atly maksat geçirildi. O ýurdumyzyň hemişelik bir taraplyk syýasy hukuk derejesine eýe bolmagynyň 26 ýyllyk senet münasibetli ýakynyny hormat prezidentimiň parakatçylyk we ynanşmak syýasaty, halkara howpsuzlygynyň, durnuklugyň we ötüşüň büniýada atly halkara maksadyna atlyşyp eden şuň mazmunly çykyşyna hemde ondan gelip çykkan wezipeleri, şeýlede paýtatymyzyň kabul ediş merkezine geçirilen bayramçylyk konserdine atlyşyp, döwlet başlanymyzyň sözden sözüne hemde täze döreden ýaşasyn parakat durmuş diýen ajaýyp şygyryna başlandy. Maslahaty Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ormasary, jemgyçilik guramalarynyň ýol başlary, alimler, görnükli şahyrlar, ýazyjylar, ýokary okuw mekdepleriniň habar berişleri işleriniň wekilleri gatnaşdylar. Maslahatda çykyş edenler ata watanymyzyň hemişelik bir taraplyk syýasy hukuk derejesine eýe bolmagynyň 26 ýyllyk seneti münasibetli ýakynyna, giň geremli dawraly çäherleriň geçirilendigine aýratyn üns çekip, olary hormatly prezidentimiň gatnaşmagynyň şol çäherleriň ähmetini hasa artdyranlygyny belediler. Mälim o şeýle döwlet başlanmaly parakatçylyk we anaşmak syýasaty, halkara howpsuzlygynyň, durnuklugyň we ösüşiň büniýada atly halkara maslahatyna gatnaşyp, maksatnamalaryny çykyş etdi. Hemde milli we umumy adamlar behwetli bir näçe meseleleriň üstüne durup geçmek bilen ýakyn geljekde bilelikde amala aşyrylmaly wezipeler kesitdi. Şeýlede onna geljegiň awadançylygy, ählimumy parakatçylygyň esaslary, türkmen bir taraplygynyň gadanan tejribesi baradaky garaşlar beýan edildi. Çykyş edenler bulary baradagyny tab milli liderimiň şol çykyşynyň we öňde goýan wezipeleriniň ören wajypdygyny bellediler. Hormatly prezidentimiz Gahrman arkadaşmy taryhy söz sözledi. Şol ýalyň döreden täze goşgutyny okap berdi. Şol goşgyny eşitmeň hemmemize de bir täsir bardyr ýöne şahyrlary hatam täsirli bolýarda. Dogry hormatly prezidentimiziň Gahrman arkadaşymyzyň özünden eşitmek has aýratyn taňa täsirini getirýär. Goşgyň manysy, mazmuny hakda men sözümem, söhbetimem kemtergeler. Sebäbi hormatly prezidentimiz öz aýdýan sözüni çuňdan alýar. Ajapdyr kitaplaryň, hersi dünýä bablaryň alyp kalby gaplaryn. Dehin, gordon, arkada. Bayramlaram, toýlaram, tamaşalaram bellenýändir. Ýöne olunyň täsirinden çykardan ederýärler. Ömrüň düdümini düdüýän günleri asyrlar ýatlar. Eterler ýatlar. Ol hemişelik ýüreklerde ýanglanar. Ýaýlaram ýüdüsüň sen, dağlar düdüsüň sen, şuwlaly günüsüň sen, agyren gülüsüň sen. Sözümi jemläp aýtsam, türkmeniň ömrüsüň sen, aslyňa baryp aýtsam, oğuzum ölsün sen. Gahrman arkadaşymız sözüň söhbetiň başydyr. Günleriň, gögünleriň hoşudur. Türkmeniň ýaşan, ýaşajak ýaşydyr. Dünýäniň iň ajaýyp açysydyr. Akylyň aň, adamkärçiliň aňry başdyr. Zygan gowher gaşydyr. Gün bolup göge galandyr. Nurun dünýä salandyr. Gögünler alandyr. Hadar bilen sözleşmedik. Kudrat bile gözleşmedik. Ýugurdy
kıyıtlı vakitte bu derece yetirip bilmedik. Manili ömrüne döneli. Kahraman arkadaşımızın ömrünün uzak olmalı. Alıp barayan büyük işlerin hemisi rıvaçlıklara betlenmediğini arzuediyen. Çıkışlarda hormatlar kadamynyň bitaraplyk taglimatyna üns çekilip, bu arada milli liderimiň aýdyň beýan eden sözleri mysal getirildi. Türkmenistanyň bitaraplygyna biz giň, netijeli halkara hyzmatdaşlygyň bar bolan meseleleri we gapma garşylyklary, parakaçylykly syýasy diplomatik serişdeler arkaly gadalaşdyrmak hemde çözmäge oňyn täsir etmegiň şert hökmüne garaýar. Biz öz bitaraplygymyzy ählimum ösüşüň we öňe gidişligiň Birleşen Milletler Guramasynyň maksatnamalaryny wezipelerini ýerine ýetirmek maksadyna amala aşyrýanlygymy bu ýa-da aýdýasy milli liderimiziň tady. Döwlet başçymyz häzirki döwrüň ýagdaýlaryny hemde halkymyzyň köp asyrlyk tejribesine berk daýanýan türkmen bitaraplygynyň öz borçlugy barada aýdyp, hut bitaraplygyň sebitde parakaçylygy we howpsuzlygy üpçün etmegiň ygtybarly kepili bolup hyzmat edýänini, halkara ykdysady we syýasy işleriň oňyn ösüşine täsir edýän möhüm ähmetli şert hökmüne çykyş edýänini bellädi. Şeride çykyş edenler hormatly prezidentimiň häzirki döwrüň dünýä belirleşiginiň durmuşyndaky syýasy medeniýetiň bu netijeli birege hormat goýmak, deň hukukluk esasyna gatnaşyklara taýýarlykdygyny we ukypullygyny belläýänini aýtdylar. Milli liderimiň nyktaşy ýaly şeýle gatnaşyklary hiç zat bilen çalyşyp bolmady. Masatyň dowamyna hormatly prezidentimiň paýtagtymyň kabul ediş merkezine geçirilen bayramçylyk konsertine gatnaşyp, eden çuň mazmuny çykyşy hemde täze ýazan we şonu okap beren ýaşasyn paraga durmuş atly goşguty bilen baglanşyk edilen çykyşlar aýratyn üns çekdi. Mälum bolýar şonu döwlet başçymyzy biz häzirki döwrümizin nişanlaryny müň ýyllyklara aşyp gelýän milli gymmatlyklaryny bilen baglanşdyrýar. Türkmen bitaraplygynyň milli köklerini izarlap, türkmençilik ýol ýolulgulary, ilimiz, milletimiz şöhratly taryhymy dogrusyna oýlananynda da aýdara zat ören kenir diýip bellidi. Milli liderimiz taryhda halkymyzyň milli ruhy bitegullygyň, iň asylly häsiýetleriniň ýolulgularynyň häzirki döwürde dünýä halklarynyň bähwitleri bilen berk baglanşyk kyldygyny aýdyp, halkymyza mahsus bolan türkmençilik ilimiziň milli aýratynygy, türkmen halkynyň dünýä nutgulyk ýaxşy desturlary, ýolulgulary döredýändigini bellidi. Şolar wagtyň özünde paýhatly halkymyzyň zekininden dören milli gymmatlyklar dünýä medeniýetiniň ösüşine ägir tuly goşant bolupdyr. Bularda ortunda maslahat atnaşanlar uly bu ýysançlan beýlediler. Dünya derejesinde intellektual lider hökmünde ikrar edilen hormatly prezidentimiz sözlän sözüne söz sunuwatyna şahirana söze, şahirlara uly orun berdi. Mawtumul atamyzyň bir sıprada taýýar kılynsa aşlar göteriler olup baly türkmeniň diýen arzulary garaşylyk amanatyna hasyl boldy. Hormatly prezidentimiziň üç dilde neşr edilen ajaýyp insan kalbynyň öçmejek nur kitabynda hormatly prezidentimiz milli şahirimiziň taryhy, ruhy, edebi şahsiýetine, onuň dünýä ähmiýetine ýokary baha berdi. Hormatly prezidentimiziň öz döreden täze şoruny okap bermegi bizim üçin uly serpaýdyr. Şol wagtda şahirana sözüň nepislikleri, şuňluklary hemde alyslyklary barada bundan beýlekem düpli oýlanmak üçin iterlidir. Adamlarda ýüzlenme, bütün dünýä çağır şökmünde ýazylan eser her bir ýürege baryp ýetýär. Bu şurda gorkutda tam erkin şahiranalygy, mawtumul pragynyň goýady hem çuň felsefeçiligi, geçen asyr şöhretimiziň köpeňli gözel lawzy jemlenýärde, şöhret sunugatymyzy täze bir belentlige çykarýar. Hormatly prezidentimiz kulli adamlarda ýüzlenip dünýä halklaryny parakçylyk hem ynançmak, agdyrlyk hem ahudalyk suprosynyň başynda jem bolmaga çağırýar. Bu simbolik sprany biz baky oňyn bitaraplyk diýip atlandyrýar. Şonuň üçin hem hormatly prezidentimiziň sözi türkmen taryhy üçin hem adamlar ykbaly üçin hem elbetde şeksiz täze sözdür. Dürdäne şoruň ben saýyn bir-birine täze lawz badalgasy bilen täze many owaz hem ähen badyny berip gitmegi bu eseriň sunugat täsirligidir. Bu eser garaşylyk döwründe türkmen döwlet tarapyndan dünýä üçin öňe sürülen hemde barha köp halklar tarapyndan golluğa eýe bolan täze ideologiýanyň hemişelik oňyn bir taraplygyň şahirana gözellik tenasydyr. Bu bir taraplygyň beýik tenasydyr. Hormatly prezidentimize felsefe we ruhy taýlimatlar döretmekde täze belentlikleri arzu edýär.
hormatly prezidentimizin jany sag, ömrü uzak, ähli alyp barýan işleri, rowaşlyklara beslensin. Maksat edilen çıkışlarda pederlerimizin döreden milli gymmatlyklarynyň aýratyna edelimin türkmen alawaýlarynyň tebigatyn özboşly aýratynyňy bilen saglaşykda kemale gelinligi barada döwlet başçylygymyzyň sözlerine salyglandy. Alawaýlaryň edelmenligi, müpallygy barada hormatlar kadamynyň türkmen alawaýy atly kitabyny anyk maglumatlar beýan edilýär. Çıkışlarda bellenşýäri türkmen alawaýlarynyň ýetişdirilişi hem özboşly sungatdyr. Türkmen halky ýetişdirilen janlarlaryna da özüniň paýhasyny, häsiýetini, tebigalygyny singdirýär. Maksatda şeýlede milli liderimiziň Türkmenistanyň beýtaraplygyna milletiň erkany we özerkli ýaşaýyşynyň kepilligini belläp, oň bir hemde laşyň guşlaryň öz dünýäsinde erkany paragat ýaşaýyşyna meňdeşdigini, erkany guşlaryň öz goşa ganatlaryna daýanýanlyklaryny edil şonuň ýaly garasyzlyk bilen beýtaraplygyň Türkmen döwletliginiň goşa ganatydygyny aýratyn nygtanyny öňe çekildi. Hormatly prezidentimiziň nepit hallar barada aýdyp oň ören iňçe sungat bolup, halçylyk diýipleriniň asalaryň dowamyna döwürleri we nesiller baglanşdyryp, gelňi ýyllarymyň ihlasy netijesinde biziň günlerimize gelip ýetendigini, sungat derejesine götürilen halçylyk hünäriniň iňçe döredijiligiň zekiyiniň ýerginsiz zähmetiň netijesidigini, türkmen hallarynyň iňçeligi, renkleriniň saglaşygy we özboşy aýratynyňy bilen tapawutlanýanyny barada aýdan sözleriniň ruhlandyrjy häsiýeti eýedigini noktadylar. Türkmen halisi zinan kalbinin aynasıdır. Her bir zinan maskala Türkmen halisini dokanna, onu toprak kakıp, erşini yurdup toprak kakanna, onu salcak nağışlarını, onu dörecek acayip nusga nağışlarını özünün yürek sesinin yürek buysoncunun tapyar. Bizim inemamalarımızın aydışı yali, 4 qadağın direk zemin döşünü, toprakdan maşlanýar, bu beýik sungat diýip belleýär. Şol toprak, iki toprağın arasynda giden umman ýaly zenan kalbynyň arzu umytlary ýatyr. Şol umytlaryň içinde zenanyň özüniň maşgalasyna bolan rahatlygy, ýurduna bolan parahatlygy, asudalygy wasp edilýär. Hormatly arkada prezidentimiziň saýasyna el halçylyk sungaty belen tepkitleri eýe boldy. Türkmenistanda geçirilýän her bir toý bayramçylyklaryň biri bolan el hallarymyz uly meşhurlygy eýe boldy. Biziň ýaşyl tugumyzda özüniň münasip ornuny alan türkmen haly göýlerimiz biz halçylary hasam buýsandyrmaga, hasam wondurmaga, ýene-de kämil eserler döretmäge borçlu edýär. Şeýle nesilden nesile geçip bizim ajaýyp zamanamyza gelen matymguly pragynyň arzu eden berkarar döwletini bagtyarlygy öwren hormatly arkada prezidentimiziň saýasyna bu ajaýyp sungaty nesillerden nesillere geçirip asyrlardan asyrlara aşyrmaga özümiziň gujur gaýratymyzy, zähmetimizi gaýgyrman, zähmet çekjegimizi bütün halçylaryň adyndan önemliler yarın, söz berýärin. Bir de şeýle milli mirasymyza sarpa goýup, bir de şeýle uz barmagyndan gudraty döredýän zenanlaryň mertebesini belende tuturup, türkmen halysynyň şeýle ajaýyp sarpalaýan, türkmeniň asmanyna parlayan ajaýyp tugumyzy ornalan hallarymyza goýan belend sarpat üçin hormatly arkada prezidentimiziň janynyň sag, ömrüniň uzak, belend başynyň aman bolmagyny düýsüregimden arzu edýän, mirasy sarpa goýup, gül watany özgörtýän, tutumlaryňyz hemişe rowaç bolsun arkada, hak işiňizi halk oňlap, medet berip biri bar, janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun arkada. Milli liderimiň belleşýäli magtumuly pragy türkmen halkynyň milli şygyrýetynyň nurany eýamynyň parlak ýyldydyr. Akıllar şahir özünün ajaýyp goşky fetirleri bilen hoşniýetligi, parahatçylyk söýjüligi, açyklygy, kalbynyň giňligi bilen dünýä tanadan türkmen halkynyň edebi sütunlarynyň biridir. Şeýlede döwlet başçylygymyz magtumuly pragynyň 300 ýyllygynyň giňden dawarlanyrjakdygyny belledi. Mesela münasibetli guraljak ähmetli çäherler beýik şahyryň ýüregi ýakyn şygyrýetine, nesiller üçin durmuş ýörelgesine öwrilen ajaýyp eserlerine goýulýan hormatyň nyşany bolar.
Hormatly prezidentimiz her bir adamyň sany tenäni münasip garşylamak maksady bilen oňa öz goşgy sowgatly gelýändigini aýdyp, özüniň hem bu bayramçylyga başlap täze goşgy ýazanlygyny, ony ýaşatyn paraha durmuş diýip atlandyranlygyny bellemek bilen şygyry okap bermeginiň uly täsirli bolanlygyny çykyş edenler aýratyn ýagtylar. Şunun bilen baglanykda edilen çykyşlarda döwlet başçylygymyzyň bu täze goşgysynyň halkymyzyň milli ýol ýörelgelerini, dost sogonlygyň, parahatçylygyň, inançmagyň nusgasyna gybap gelýän ajaýyp owazlygyny bellediler. Goşgyda ýer ýüzüniň insanlaryny diňe paraha durmuşa, hoşniýetli gatnaşyklara, awadançylyga, aglybelige, jewitlige çağırşy baradaky mazmun ýanlanýar. Özüde ol tüýs direkden syzylyp çykan iň pek maksady özüni jemläp, kalplaryň töründen orun alýar. Çykyşlarda hormatly prezidentimiň bu goşgysynyň ýazylyş görnüşi hususan setir we bogun sağlaşygy barada da belenip geçilip, oň şygyry dünýäsinde täze akabanyň göz başyna açýanyny aýdyldy. Masatyň dowamyny aýdyndyr sağlara da giň gerim belen teň de wagt edildi. Daşary işler ministrliginde 2021-nji ýylyň 10-njy dekabrynda geçirilen Türkmenistanyň hökümetiniň giňedilen mejlisiniň şerde 11-nji dekabrda Türkmen paýtagtyna geçen parakatçylyk we inançmak siýasaty, halkara howpsuzlygynyň, durnuklugyň we ötüşiň binýada atly halkara maslahatyň jemlerine başlanan tegelek stol guruldy. Halkara parakatçylyk we inançmak forumunyň netijeleri boýunça kabul edilen jemleje retminamy çäre gatnaşanlaryň üns merkezine boldy. Mälim bolşýaly Aşgabatda geçen ýokary derejeli foruma gatnaşyjylar jemleje retminamany kabul etmek arkaly Türkmenistanyň prezidentiniň dialog parakatçylygyny kepilliýen ähli muhim başlangyjyny ilerletmek boýunça teklifini golladylar. Bu başlangyç halkara birleşiginiň dünýäniň halklarynyň parakatçylykly we inançmak etatyna ýaşaşmagynyň däplerini puhtalandyrmak, halkara gatnaşyklaryna parakatçylyk we inançmak medeniýetiniň ähli muhimy berqarar bolmagy ugruna tagallalarynyň birleşdirilmegine gönükdirilendir. Şeýle-de duşy gatnaşyjylar tarapyndan Birleşen Milletler Guramatynyň baş sekretaryny we Birleşen Milletler Guramatynyň agda ýurtlaryny parakatçylygyň medeniýetini ilerletmek boýunça ähli muhimy çäreler geçirmek tejribetini dowam etmek çağırşy bilen ýüzlenilmeginiň bu urda Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň derejesinde 2023-2032-nji ýyllar üçin parakatçylyk we inançmak medeniýetiniň ähli muhimy 10 ýyllygynyň eglan edilmeginiň teklip berilmeginiň aýratyn derwaytlygy bellenip geçildi. Ýaşlaň parakatçylyk, inançmak, habarlyk, açyklyk we özara hormatlamak ýaly gymmatlyklary düşünmegini çuňlaşdyrmak maksady bilen olaň parakatçylyk medeniýetini höwetlendirmäge gatnaşmagy düpçün etmek üçin degişli gurallyň döredilmeginiň zerurlygy beýan edildi. Çykyş edenler jemleje retminamany kabul etmek hemde beýan edilen başlangyçlary hemme taraplaryň gollamak arkaly foruma gatnaşyjylaryň Birleşen Milletler Guramatyna agda döwletleriň ähletini we halkara durmuşynyň beýleki agdalaryny halkara bitaraplyk güni münasibetli her ýylyň 12-nji dekabryna halkara parakatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ötüşi taklamakda hemde puhtalandyrmakda bitaraplyk siýasatynyň orny we ähmiýeti barada jemgyçiligiň habarlygyny ýokarlandyrmagy gönükdirilen şäherleri işe geçirmäge çağıranlyklaryny aýratyn mellak geçdiler. Şeýle-de Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyny 11-nji dekabrda paýtagtymyzyň maslahatlar merkezine geçen parakatçylyk we inançmak siýasaty halkara howpsuzlygyň, durnuklugyň we ötüşiň binýada atly forumda öňe sürülen halkara başlangyçlara bagyşlanan maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan daşary siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň bir hökmüni dünýäniň awraýly halkara we sewit guramalary bilen ähli muhim parakatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly ötüşiň hatiratyna hyzmatdaşlyk ötürmek bolup durýanlygyny ýagtylar. Neftka senaty we geologiýa işgärleriniň bayramçylygy münasibetli bolanatlarda dürli çäler geçirildi. Ýokary ruh bilentligi beslenen dawarlar puwdokdaky ötüşleriň öz bolşuly beýanyny urildi. Neftka senaty we geologiýa işgärleriniň gününe başlanyp Ahal welaýatyny guralan bayramçylyk dawarlarym oňa gatnaşan ýerleşdirmeden bayramçylyk ruhuny hasam belende götürdi. Ahal welaýaty häkimliginiň şelde welaýat medeniýet bidirliginiň guramaklaryna geçirilen dawarda çykyş edenler döwletimiziň milli ykdysadyýatynyň esas puwdoklarynyň biri bolan neftka senaty we geologiýa puwdoklaryny ösdürmek bardy. Hormatly prezidentimiziň edýän aladasyny alkyş sözlerini beýan edip hemmeleri beşany sene bilen gyzgyn gutladylar. Dawaranyň dowamy medeniýet we sungy işgärleriniň ýerine ýetiren aýdym sallarynyň hoş owazy bilen ulaşyp gitdi. O saatlar ýerine ýetiren aýdym sallarda watandaşlarda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri, bereketli ene topragymyz, milli baýlyklarymyz, hemde eşiretli ýaşaýyşymyz has belentden wasp edildi.
Neftgaz Senatı we geologiya işgärleriniň güni münasibetli Balqanawa şäherine Türkmen Neft Döwlet Konserniň ýol başçylygynyň we kärdi şarklaşygynyň bilelikde guramagyny dawaraly maksat geçirildi. Dawaraly maksat edilen çykyşlarda bu ýere ýygnananlar Neftgaz Senatı we geologiya işgärleriniň güni bilen gyzgyn mübareklap, gahrman arkadamyň parasatly ýol başçylygyny milli ykdysadyýetimiziň binýatlyk sütunlarynyň biri bolan Neftgaz ulgamyny geologiya pudugyny ýetilen bilen sepkitler, gazanyň ösüşler, ägir özgörtmeler dogrusyny bu ýsançly gurrun edildi. Dawaraly maksadyň dowamyny Balqan welaýatynyň şäherlerindäki uglewadrod şymalyny baý ýataklarda görevler zähmet çekýän neftçileriň, gazçylaryň we geologlaryň ýüzlerçesini hormatly prezidentimiň adynyň bayramçylyk sowgatlarynyň gowşurulmagy ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Masagyň dowamyny neftçileriň medeniýet köçküniniň synwat usatlarynyň ýerine ýetirmeklerine ýanglanan döwrwap aýdym saatlar Dawaraly şäheri aýratyn rowşluk nuruny çaýdy. Neftgaz Senatı we geologiya işgärleriniň güni münasibetli ýaşlar guramasynyň Türkmen Neft Döwlet Konserniň şahamçasynyň Balqanawatdaky Türkmeniň Agoý binasynda geçirilen aýdym saatly dawarasam ýokary ruh bilentligi beslendi. Daşowut welaýatynyň Neftgaz Senatı we geologiya işgärleriniň güni münasibetli geçirilen bayramçylyk dawarasy ýokary ruh bilentlige ýa boldy. Berqarar döwletiň bagtyar ilim ady bilen geçirilen bayramçylyk dawrasyna gutlaw sözler bilen çykyş edenler, ýurdumyzyň Neftgaz ulgamyna ýetiren beren sepkitler, gahrman arkadamyzyň ýol başçylygyny güneşli diýarymyzda durmuşy geçirilen beýik işler bardy gurrun etdiler. Dawarada medeniýet we synwat işgärleriniň taýýarlan aýdym saatly çykyşlary göwnlere galkynyş paýlady. Neftgaz Senatı we geologiya işgärleriniň güni Lewap welaýatyna da giňden bellenli. Günär bayramı münasibetli geçirilen dawarada edilen çykyşlarda puwdoklarda netijeli zähmet çekmekde äkli mümkinçilikleriň dördürilýänligi, maddi enjamlaryň binýadynyň ýezgiderli berkidilýänligi, işgärleriň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokurlanmagy üçin aladalaryň bimeşhurdygy bu ýsanç bilen bellenli. Bu ýerde önümçülüklerde tapawutlaryny zähmet çekýän Neftgaz Senatı we geologiya işgärlerini hormatly prezidentimiň adynyň sowgatlar dawaraly ýagdaýda gowşuruldy. Dawaraly maksadyň dowamyny medeniýet we synwat ustatlarynyň aýdym saatly çykyşlary dawaranyň şadlyk şowkuny ýene bir gede belinde galdyrdy. Ýatdy gazy pursatlar beslenen bu dawra gatnaşlaryň äklisi şeýle bagtyar asuda döwletde ýaşamagy, zähmet çekmäge dördülen giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiň hoşallyk sözlerini aýtdylar. Neftgaz Senatı we geologiya işgärleriniň güni gazçylaryň mekany bolan Mar welaýatynyň şadlyk şäherçesinde giňden bellenip geçirildi. Günär bayramçylygy münasibetli Mar welaýat häkimliginiň we Mar gaz çykarş müdirliginiň bilelikde guramagyna geçirilen bayramçylyk dawarasy ýokary ruh bilentligi beslendi. Bayramçylyk çykyşlaryna Neftgaz Senatı we geologiya işgärleriniň güni münasibetli gutlawlar ýanglanyp, uglewadrod serişlerine baý ýurdumyzyň neftgaz pudugyny ösdürmekde amal aşyrýan belent maksatly işler üçin mehriban arkadamyda hoşallyk sözleri beýan edildi. Soňra Neftgaz Senatyny we geologiya pudugyny asyrly we ýandywsyz zähmeti bilen tapawutlanan gazçylaryň hemde geologiya işgärleriniň bir näçetini hormatly prezidentimiň adynyň bayramçylyk sowgatlary gowşuruldy. Toý şadlyklaryny beslenen bu dawarany welaýatyň medeniýet we synwat usatlary özleriniň bayramçylyk münasibetli taýýarlan aýdym saatly çykyşlary bilen bedediler. Göwnleri joşy getirýän aýdym saatlarda mehriban arkadamyň alyp barýan il ýurt we umumy adamzat bekbitli rowanç işleri, gazçylaryň hemde geologlaryň çekýän asyrly zähmetleri we olaryň günär bayramy belentden wagt edildi. Ýaşgylyk Hakaýfadanyň Halkara Neft we Gaz Universitetine şany seni münasibetli geçirilen şäheri ýokary ruh bilentligi beslendi. Ýurdumyzyň ýanyş energetik toplumynyň üstünlikleri, pudugy ösdürmekde hormatly prezidentimiň gollaw ýardymlary bardak çykyşlar çähereniň içinden ersargyç bolup geçdi. Häzirki wagtda ýagyrdyl energetika kuwatyna ýa bolan kimde uglewadrod gorlary boýunça dünýäde öňdäki orlaryň birini eýleýän Türkmenistan bilen dürli döwletleriň işe toporlarynyň netijeli gatnaşyklary ösdürmäge ulukadyklanmasy aýdyn gize çykýar. Dünýä jemgyýetçiliginiň ýurdumyz bilen özara bekbitli hyzmatdaşlygy putulandyrma bolan gazyklanmasy, açyk kapylar siýasaty hemde hormatly prezidentimiň äklimum energetika howpsuzlygyny üçin etmek boýunça öňe süren netijeli başlangyçlar bilen berk baglanşykydyr. Türkmenistan öz tebigy baýlyklaryny diňe bir halkymyzyň däl eýsem tutuş adamdaryň abadan durmuşynyň nurany geljeginiň bekbitlerini gönükdirýär. Puwdun hünärmenlerini taýýarlayan universitetde bayramçylyk münasibetli geçirilen şäherde okumaga döretmäge äkli şertler üçin hormatly prezidentimiň hoşallyk sözleri aýdyldy. Futbol boýunça milli çempionatymyzyň nowatdak oýunlary Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň Altyn Asyr toporunyň üstünligini äşkar etdi. Birinjilik orundaky oýunlar tamamlanmazdan öň Altyn Asyr çempionluk gazandy. Futbol janköýerlerine uly gyzyklanma döreden nowatdak toporunyň oýunlary Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň Altyn Asyr toporu üçin üstünlikli tamamlandy. Geçen tapyrda Aşgabat toporuny utmak bilen Aragatnaşyklaryň futbolçylary nowatdaky ýeňşi gazandylar. Altyn Asyr toporu birinjilik urunaky oýunlar tamamlanmadan öň ýurdumyzyň çempionlugyny gazandy.
Bu üstünlük futbol toporunun bastır 8-nji çempionlugydyr. Futbol toporunun belen sepkidi eýlemegi köp taraply işler bilen berk bagly boldy. Ýergelen aýsak Türkmen Aratnaşyk agentligi, onuň düzümleri bolan Türkmen Telekom elektrik aratnaşyk kompaniýasy, Altnazar paýdarlar jemgyýeti tarapyndan degişli uğurda amala aşyrylan nusgalyk işler futbol toporunun üstünlük kazanmagyny üpçün etdi. Munyň özi hormatly prezidentimiziň esasy işleri bilen utgoşuklukda sporta hem uly üns bermek baradaky sargytlaryň Türkmen Aratnaşyk agentligi tarapyndan ýokary netijelere betlenýänini görkezýär. Altnazar toporunun ikinci düdümünün, ýagny ýaşlar toporunun çempionlugy gazanmak hem belläritlidir. Ýeňiş agentlikde esasy işler bilen birlikde sport babatda hem uly üstünlüklerin gazanylýanyny subutnamadyr. Bu ýagdaý ähli urlardaky ösüşlere badalygydyr. Sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň meýilnamasy esasynda stoluň üstünde oýnalýan tenis boýunça Aşgabat şäheriniň birinjiligi uğruna geçirilen ýarış tamamlandy. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň guramagyna geçirilen ýarış ustatlaryň kemale gelýändigini äşkär etdi. Hormat amlarny orta ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 14-nji dekabrda saat 20-den 15-nji dekabrda saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumat gurulugynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, bunun ordan tille sekundy 9-14 metr käýerlerine 16 metrçe ýetýän şimal üser. Hawa gijetine 2 gradus sowukdan 3 gradus çeli maýl. Günnüdüne 11-16 gradus. Kenarky taraplaryna bolsa 5-10 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, bunun ordan tille sekundy 9-14 metr ýetýän şimal üser. Hawa gijetine 4 gradus sowukdan 1 gradus çeli maýl. Günnüdüne 4-9 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, ömürli bolma mümkin. Bunun ordan tille sekundy 7-12 metr ýetýän şimal üser. Hawa gijetine 0-5 gradus çeli sowuk. Günnüdüne 3-8 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, ömürli bolma mümkin. Demirabak günüň ordan tille sekundy 6-11 metr ýetýän şimal üser. Hawa gijetine 1-6 gradus sowuk, günnüdüne 2-7 gradus maýl bolar. Daşowdy welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demirabak günüň ordan tille sekundy 7-12 metr ýetýän şimal üser. Hawa gijetine 0-5 gradus çeli sowuk, günnüdüne 1-6 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup, günüň ordan tille sekundy 9-12 metr ýetýän şimal üser. Hawa gijetine 1-3 gradus sowuk, günnüdüne 5-7 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň 15-ine magnit hadisasynyň gowşak täsiri bolmagy arşylýar. Ýygy wataşlar, gyş pasyny howanyň derejesiniň peselýändigini nazara alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi. Şeldeki ýadyrky wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 6 göterim artmagy bilen baglanşykly. Howanyň adamyň bedeni ýetirpiläjek oňoýsy täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maksat berýär. Mehriban ýyleşler, bulary berk berjä istemek, ýylyň istenik basynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýalyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşerbesenýär. Ýakly tüşen özüne bolsa halkyň bähbidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş tabany ederler.